Halkara bir taraflı güne münasebetli Garagum Fehrasynyna avtomobil sportunyň Rally Raid görnüşi boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirli. Şäher Ahal we Balkan vilayetleriniň çägine gurnulyp, owatnaçylar 161 kilometr aralyk ýol geçdiler. Çempionat Türkmenistanyň Avtomobil Sport Federasiýasy we Türkmenistanyň Beden terbiýe sport baradaky döwlet komitetining guramaklygyna geçirli. Ýaşlara içeri işler ministrliginiň, Türkmen Awto Uloglary agentliginiň we Türkmenistanyň Avtomobil Sport Federasiýasynyň ýygyny toparlar gatnaşdy. Ýaşlar durly uğurlary goýunça geçerli. Belen şäherli milli sporty ösdürmüň we jemgyýetde sağlam durmuş ýöreglerini berkitmeň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň aýratynda ýaşlaryň ýetginjekleriň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Şunun bilen baglyqda aýdylanyna hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda üstünlükli amal aşyrýan saglyk döwlet maksatnamasynyň netijeleri barada aýratyn bellemek gerek. Bu maksatnamanyň şäherlerine her kadaman lukmaçylyk merkezleri, şifaxanalar, derman kärhanalary we milli saglyk goruş ulgamyny täze derejäge götüren beýleki uğurdaş disgalar bar. Döwletimiz her kadaman sport sagalyş düzüminiň giňeldilmegine hemde halkary ölçeglerine kybap gelmegine eger türlü serişde unutdurýar. Sportun sagdynyň we güç guwatynyň çeşmesine ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygrydal artýanyny bellemek gerek. Çünki sport bilen ýygrydal meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruh balant bolmagyna şeýle-de oň dörejilik işine oňyn täsir edýär. Sagdynyň we bagtyýalyň ýurdy hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bu wagtda sagdyn durmuş ýöregleriniň, beden terbiýanyň we ýakyn hemde uzak geljegi nazarlaýan sportuň ösdürilmegine wagt edilmegine göňtürlen anyk şäherler wagtda beýleki döwletlere görüldü bolýar. Geçirilen ýaşyň netijesi boýunça T2 görnüşinde Türkmen Awto Uloglary agentliginden Merdan Toýluýew Nissan Patrol Awto Ulogyna 1-nji orna münasip boldy. Bu görnüş boýunça Avtomobil Sport Federasiýasynyň turgunlary Maksat Murat Daňa tarif bilen Mejlis Abdullaýew 2-nji we 3-nji ornlara eýlediler. Rally Raid sportunyň başga bir görnüşinde geçirilen ýarışda Şahryar Şaryf, Serdar Kulaliýew hemde Ýoluman Abaýew deýişlikde 1-nji, 2-nji we 3-nji ornlara münasip boldylar.